64-nji jelese Fykh-y Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz barygly namazy näporym okymaklyň hakynda. Sübhanekek bardyk, Sübhanekany okyma boldy, geçenki dersde bu geçdi. Indi ştada näme gerek? Sübhanekeden soňra näme okymaly? Sepes aheste beguý E'uzu billahi mineşşeýtanirrejim diýmeli. Ýuwaşjak aýt diýipdir. Ýuwaşjak aýtmaklygyň hetdi nagadar bolmaly bilýäňmi? Ýuwaşjak aýtmaklygyň iňki bäri başy gulagyňa eşitmeli. Iňki nahaýat gaty okymaklyk ki sen bolar ýa-da wede bir namazda bar sen hofy okymaly özüni. Sen şu atamany öýläni içinden okymaly. Öýlän bir adam gaty okyp başarmyýar, agşam okyşymyz ýalak. Ýa sen şu bolmana hem ikindini sen hofy okymaly. Içinden okymaly sen şu namazlary. Bir adam ikindini gaty okysa, küllen dogry däl ýani. Bilip etsek küllen namazy bolmaýar. Bilmänini bar hem jähr okysa öz hetdine barsa, selse wajyp bolýar. Indi şu gatylyň hokmun nagada gaty okymaly, nagada ýuwaş okymaly. Ýuwaş okymaň bäri başy sen gulagyň eşitmeli. Ýani bir adam namaz okyp dur, Fakat dodagy gymylýar, özi eşdenak. Şol adamyň namazy dogry däl. Sen namazy bolmadygy ýaly. Baýat öz gulagyňa eşitmeli. Öz gulagyňa eşitmeli bolanda bir muratlar peş gelýär. Motor gatanak gitýär. Ýaman sen musafirde ýoluň ugrunda okyp otyrsyň. Motorda, maşynda zaw-da zaw. Onda sesi bolýar-da. Sen şeýle gataňrak okymaly ki gulagyň eşidilsin. We nägadar gaty okymsaň şoňa jehr diýilýär. Seň yzyňdan iki sepden artykmaç adam eşitse, ýagny şu wagt metjitde sep durýarlar-a, şo bir sep, iki sep. Iki sepden aňyrda bir adam eşitse seň okyp oturyşyňy, saňa jehr okyp diýip, diýip, diýip durup aýtýarlar. Şeýdmi? Ýagny sen şo içiňden okyp durýarsyň, iki sep, bir sep yzynda eşitdi dur, palany men seň okaýaňy eşitdim-ha. Gaty okaýaňmy näme? Hop, onda-da irady ýok. Ýene şo içinden okyp durana hesap bolýar. Iki sepdäki duran adam-da eşitse, ikilenji sepde. O-da Balahym seň sesiňi eşitse, ýene-de şol ýuwaş okyp duran hokmuna girýär. Emma iki depden aňyrda bir adam-da sen içiňden okyp durka eşitse, onda sen şu namazyň näme bolýar? Namazyň dogry bolmaýar. O näme diýip? Sen ýuwaş okymaly namazy gaty okydygyň hesap bolýar. Düşündirip bilýärmi? Düşündirip bilýär şu gürrüňi? Pes onda ýuwaş okymaly namazlary ýuwaş okymaly, gaty okymaly namazlary gaty okymaly. Hop indi o-da bu metjitde bir gürrüň gelýär. Bu metjidiň gürrüňi. Metjitde sen ýuwaş ok, ymam hümany ýuwaş okymaly. Şeýdemi? Tende ýuwaş okymaly. Onsoň, ýani sünnetleň zatlaryny. Ondan soňra malahym, ýaňky agşam zatlarda ýatdyny ertini gaty okymaly. Om senki yzynda bar sünnetiň özüň ýuwaş okaýarsyň. Indi bir gürrüň başlady. O dikkat. Ertin namazyň sünnetini, eýni ertin namazyň farzy ýaly gaty okysaň gawy, öýde bolsaň. Düşündipmi? Eýni auzbillah, auzbillah bismillah ýuwaş aýdylýar. Eýni ymam näme gaty okaýar? Şo suratynda şo haýsy bir namazyň keşi gaty okylýan bolsa, Şoň sünnetinde gaty okymak gawy. Jehr okymak gawy-da. Eýni-barahym, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hiç bir okaýarsyň. Hamana agşam namazyň sünnetini eger metjitde bolsaň hop gaty okyp bolmaýar. Millete sen muzahym bolýarsyň-da. Emma eger öýüňde okymaklyk gawy-da sünneti. Äsli sünnet-de şol. Sogap şonda kän. Metjitde okaýanda ejada, oňda sogap jaýynda. Ýöne äsli metjitde oky, öýde okymaly-da. Öýde gelip okaýanda sünnetiňi Ýa üç rekat utur wajybyňy, ýa ýatsynyň sünnetini, şolara eýni farz namaz ymam näform okaýar, şo suratynda gaty okymaklyk gawy, şoň fazyleti kän. Ýogsam-da näme bolýar, içiňden okymaly. Içiňden okymalyň bäri başy näform bolany, öz gulagyň eşitmeli. Eger gulagyň eşitmese hesap-da, indi ýöne şuňa adyl edilmeli boldy, ýöne dogry iki sep eşidilýänçä bärde de sen gatagrak okaýaň, sen gaty okydy diýmeýärler. Ýa maşadan okymaly diýilmeýär, jehr hesap bolmaýar. Ýöne onda-da hem millete muzahym bolmaly-da ýöne. Ozal şuň bir ýoljagaz bar şuň. Şeýle duraňda bir forum nefesiňi burnuňa salyp okylýar-da. Kesençe okuýanyň özüň eşidip durýarsyň. Nagadarla bar şo okuýarlar, gatagyna okuýarlar, gapdalynda muzahym bolýarlar, bilýäň. O her bir adamda bir howsala bar. Görseň o tarapy bar ahim. Aslyn seň okyşyň mümkin behem urupdyr namazyny. O sen gaty okuýaň diýip dursaň. Ozam şu arany tapjak bolmaly. Şu ortamyana Kesen bar hat öz gulagyňa eşidýär. Gapdaldaky-da bir iki däne harp eşitse eşider. Ýöne şu orta miýanyň bir jaýjagazy bar, şony tapjak bolmaly. Öz diliňde, öz barakyň wujudyňda şol bolýan zat ýani. Şo suratynda. Biz onda Subhanakany Allahu ekber diýip durduk. Eliň göbegiň aşagynda goýduk. Öňçe Subhanakany okaýdyk, taran ýuwaşja çykdan, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, taran ýamaşlardan ýene ýene ýuwaşjakdan Bismillahirrahmanirrahim diýmeli. Düşdükmi? Muny kim aýtmaly? Bir özüň okyp durkaň, şony öwredip otyr heniz. Ymamyň yzynda bolsaň nämäni okymaly? Subhanakany okymaly, ne Euzubillah okymaly, ne Bismillah okymaly. Hiç haçan okymaly däl ýani. Şo näme diýip? Euzubillah, Bismillah alhamyňky. Sen ymamyň yzynda alham okymalymy? Ymamyň yzynda alham okymaly däl-de. Sen ymamyň ýerine ýetirseň, Subhanekany okymaly. Bes şoň gürrüň. Hop. Bardyn ne gürrüň? Euzubillahny ýuwaşak aýtdy. Bir özüň. Bismillahny bir özüň ben ýuwaşak aýtdyň. Soram sipes sure Fatiha bakan. Sonra Alham Şerif okymaly. Pes çün az gyraaty sure Fatiha farag gerdidi. Aheste amin beguý. Ýuwaşjakdan amin diýip aýtmaly. Anga sure bakan. Onu hem bir surany okaýarsyň. Ýa aýaty kutahra, ýa hadda aýy bolanda. Alhamdan soňra ýa üç tane gysgajyk aýat goşmaly. Inna atenakel köser ýalak. Şoňa meňzeş haýsy bir suradan Wen nejmi izâ hewâ bolsun, Elif lam mimden bolsun, Sure Ankabutdan bolsun, üç tane gysgajyk aýat goşmaklyk, ýogsa-da bir tane uzak aýat goşmaklyk. Bir uzak aýat ýeke üç tane aýatyň barabaryna näme? Degjek bolsun ýani. Şu suratynda. Hop, Auzubillah bismillah okaýdyk, Alham okaýdyk, ondan soň suramyzy okaýdyk. Sebes bagoftana Allahu ekber ruku kun. Allahu ekber diýen näme diýersiň? Ruku gitýärsiň. Geçenki derslerimizde geçdi we tekbirleri näme mukdar çekmeli? Her tekbiriň çekmeli mukdary bar. Sen şu atamana Allahu ekber diýýäň, fakat şu ara mukdarça Allahu ekber diýmeli. Soň semi Allah limen hamide Rabbena lekel hamd ýa Allahu ekber diýip gidende Şol Allahu Ekberiň resi sejdäňde tökünmeli. Allahu Ekber. Resi nirde tökünmeli? Secde tökünmeli. Ýa sen secdeden galýaň da, ýa sen oturjak bolýaň, çyn ýaly ýeňiljek. Allahu Ekber. Ýa sen Allahu Ekber secde gitdiň. Indi göň galjak da. Allahu Ekber. Şu resi şu gelip şeýle Güldük keleňde şony näme bolýar? Tökenmeli bolýar ýani. Allahu Ekberi şol mukdar barahyn çekmeklik sünnetde gelendir. Hop. Subhanakany okudyň, Auzubillah diýdiň, Bismillah diýdiň, Alham okudyň, Amin diýdiň, sura da okudyň, Allahu Ekber diýip rukuwa gitdiň. Derhal iki serda besarinet beraber sahty. Arkaň bilen guruň deň bolmaly. Ondan soňra Ve her zanu do zanuýa da ba do dest ba engoştan goşady gelifdi. We dikkat et. Eliň durmaly ýagdaýlary bar. Eliň mana eliň göbegiň aşagyna goýanda üç barmak bilen şu goşaryňy üstünde goýarsyň, iki barmakda şeýle etejiginde şu suratyny şuny tutýar. Düşýärmi? Şu suratynda durmaklyk. Eliň göbegiň aşagynda. Rukuwa gidende barmaklaryňy çaşyrmaly. Ortaky barmagyň aýaň ortaky süňküne girip, şeýle dizden tutmaklyk gerek. Bu bilen çaşyryp durduň. Sejdä gidende barmaklaryňy şeýle ýygnapjyk oturmaly. Ýygnapjyk ýatmaly. Ýa bolsa teşehhütde oturýaň-a, barmaklaryňy öz halaty atdysyna goýmaly. Ne açmaly, ne ýummaly. Düşündirip bildim aýtýan zadymy, o-da? Eger barahym namazda duran wagtyňda şeýle, goşaňy şeýle tutýarsyň. Ondan soňra ruku edende barmaklaryňy çaşyrýarsyň. Sejdä gidende barmaklaryňy ýygnaýarsyň. Iki sejdeň arasynda oturanda näme etmeli? Ýene-de halaty atdyya goýýarsyň. Şolary düşündirjek bolýar. Hop indi sada we kelläň bilen guruň deň bolmaly diýipdir. Şu kelläň bilen guruň deň etjek bolsaň näme etmeli? Elleňi sapjak goýmaly rukuwa gidende. Ýani eliň şey döwülip durmasyn. Eliň döwülende näme etýär? Kelläňe tek gitýär. Aýaklan da sapjak dursun. Aýaklan da diýilen şeýleli, galdyryp goýmaly. Aýaklaň sap, elleň de sap, şeýle sapjak ruku etýärsiň. Niräňi ödäp durmaly? Gawusy iki däne topuňy ödäp durmaly. Ýogsa-da aýagyň ujuňy ödäp durmaly. Şo suratynda we beguý derhal eder ruku garadary, rukuda ha näme diýýäň? Subhane rabbiyel azim diýýäň. Näsini aýtmaly? Adaja üç sapar aýtmaly. O-da Subhane rabbiyel azim diýseň, azim Hudaý saklasyn şeýtanyň bir ady diýýär. Küllen nauzbillah şeýtany Rab tutundygym bolýar. Otam şu taýdan zähmet çekmeli namazyň sapaklaryny hetmin bir alymdan, bir bilýän molladan gulak asyp öwrenmeli. Namazyň sapaklaryny dogrulamaly we namazyň sapaklaryny dogrulan soňra namazy düşünip okamaklyga zähmet çekmeli. Sen şu alhamdulillah ämin diýýäň, ämin diýip aýtdyň, ýa Allah kabul et diýdigiň şu, näme ämin diýipdirsiň? Näme Hudaý kabul etmeli? Mabada doga etýän zadyňa namazdan düşende özüňe şoňa ters ýaşap beren nädirsiň hä? Şu aýtýan düşünmeseň şeýle bolýar-da bilýäň. Namazy düşünip okamaklyga zähmet çekmek gerek. Hem elfazyny dogrulamaly ahun molladan we hem-de şoň manasyny düşünip okayacak bolmaly. Düşünmän okaýan sogaby ýokmy? Sogap Hudaý berýär. Ýerden Hudaý bilen gepleşip dursaň, näme diýýän düşünme bolar ahym. Düşünmän okaýanda Hudaý sogap berse berer, yhlasyna görä kabul etse eder. Ýöne ki, her kim öz ybadatyny Benehwe ahsen dogry suratynda enjam bermeklik gerek. Galan ders galan inşallah erte agşama. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.